Tamsyk erkek ayaly täzeden terbiýelemäge synanşýar. Akylly erkek oňa öwretmäge synanşýar. We diňe paýhasly erkek mümkin däl zady edýär. Ayaly bolşy ýaly söýýär. Giýje düşündi, erkek bilen ayalyň arasyndaky dostluk epetli goşaýar. Erkekler hiç wagt ayallar bilen töweşmeli däldir. Sebäbi ýeňiş hem, ýeňiliş hem onuň üçin maskaraçylyk bolar. Ayal erkek adamyň özüni ýydyg edýändigini duýanda begenýär we güýçlenýär. Eger bir ayal erkek kişiniň özüne bolan ünsüni we aladasyny duýan bolsa, o ýol oňa dost bolsun. Ol bile bolmak mümkinçiligi hakda pikir edip başlaýar.